Aşgabatda bankomatlaryň öňüne uly nobat emele geldi. Marada adamlar gije günü pulny atlaşdyrmagy finansiýar. Türkmenistanyň raýatlaryň bankomatlardan pulny atlaşdyrmak problemasy saklanyp galýar. Täze ýyl bayramçylygynyň öň ýany ýurdun döli regionlaryna adamlar bankomatlardan pulny atlaşdyrmak üçin uly nobatlarda garaşmagy mejbur bolýarlar. Şeýşenbe günü Azatlygy Aşgabatdan gowuşan bir videoda paýtagtyň bankomatlarynyň biriniň öňüne pulny atlaşdyrmak üçin uly nobata garaşýan adamlary görmek bolýar. Azatlyk radiosu videonyň awtorynyň howpsuzlygyny nazarda tutup onu çap etmekden saklanýar. Anny gün Azatlygyň beýleki bir habarçysy Mara welaýatynyň ähli büdjet işgärleriniň aýlyk haklarynyň bank kartlaryna geçirilip başlananyny habar berdi. Ýöne adamlaryň aýlyk haklary tölense-de olary nagdlaşdyrmak uly problema bolmagyna galýar. Ýene-de geçen aýlarda ýaly adamlar pullaryny nagdlaşdyrmakda kösenýär diýip bir marly ýaşaýjy Azatlygyň habarçysy bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Habarçy Türkmen gala etrawyna bankomat nobatyna ýatymlyk garaşýan adamlaryň ýüzbeýiz bolýan kynçylyklary bilen gyzyklandy. Onuň sözlerine görä geçen hepdeniň başlaryndan başlap etrap ýaşaýjylary pulny atlaşdyrmak üçin bankomatlaryň öňüne ýatymlyk gelip başlady. Etrapda bankomatlary hepdede bir sapar pul salynýar. Ol salynýan pulum az adama ýetýär diýip nobata garaşýan bir Türkmen galaly Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Adamlar her gün pul geler diýen umytda bolýarlar diýip ol aýtdy. Habarçy ençeme yerli ýaşaýjynyň 3 güni bäri Halk bankyň etrap şahamçasynyň bankomatlarynyň pulny atlaşdyrmak üçin bankyň gabadyna ýatyp turýanlyklaryny, olaryň gijelerini howanyň sowugyna döz gelmäge mejbur bolýanlyklaryny, mümkinçiligi bolan adamlaryň awtowluklarda ýylanýanlyklaryny, käbir adamlaryň tüňçede çaý gaýnadyp käbileriniň bolsa demlikden çay içip bilenmağa çalışýanlyklaryny anny güni habar berdi. Ýatymlaýyn gelmeseň pul alyp bolmaýar, 2-3 günläp pullaryny atlaşdyryp bilmeýän adamlar bar diýip Azatlygyň habarçysy bir yerli ýaşaýjynyň sözlerini getirdi. Bankomat nobatyna garaşýan käbir adamlar bank kartlaryna pullaryny ýalgyç goýuju stansiýalardan atlaşdyrmaga da tynanşýarlar. Ýöne zapravkalarda ýeterlik nagd pul ýok diýip yerli ýaşaýjy gurrun berdi. Onuň sözlerine görä ýalgyç stansiýalaryny atlaşdyrmak pulun onu götürümini tutup galýar. Onu götürüm pul tutturup pulny atlaşdyrmaga razy bolsaň-da, tanşyň bolmasa atlaşdyryp bolmaýar diýip ýene bir Türkmen galaly gurrun berdi. Yerli ýaşaýjylaryň sözlerine görä wagtyl ara gatnaşygyň ýitmegi hem adamlaryň bankomatlardan pulny atlaşdyrmak ýa-da tölew terminallary arkaly nagd tölew geçirmek işlerini bökdüýär. Habarçy 8-nji dekabrda bankomatlaryň ýanygyç stansiýalaryna we nagd tölew kabul edýän dukanlarda uzakly gün terminallaryň aragatnaşyk sebäpli işlemäňini habar berdi. Bu aralykda habarçynyň maglumatlaryna görä Marada häkimetler büdjet işgärleriniň täze ýyl arçasynyň bedegleri üçin pul ýygnaýar. Edara başlyklary işgärlerden puly nagd görnüşine talap edýär. Habarçy işgärlerden 50-100 manat aralygyna täze ýyl bedegleri üçin pul tutulýanyny habar berdi. Welaýatyň baş arçasy bu ýyl Marynyň Mollany Pet köçetiniň ugrundaky kitaphananyň öňünde oturdylýar. Türkmenistan 6 ýyldan gowrak wagtyň dowamyna maliýe we tölew ulgamyny sany görnüşe geçirmäge tynanşýar. Dinçiler dünýä tejribesine maliýe ulgamyny elektron görnüşe geçirmegiň başga maksatlar bilen bir hatarda korrupsiýa jinayetleriniň öňüni almagy, pul ýuwulmagyna garşy göreşmäge, maliýe puwdagyna açaçanlyk getirmäge gönükdirlerini aýdýarlar. Ýöne yerli dinçiler Türkmenistan ýaly nagd hasaplaşygyň giň ýaýran ýurduna maliýe ulgamyny sany görnüşe geçirmegiň adat halkyň durmuşyny hasy kynlaşdyrýanyny aýdýarlar. Resmi media we hökümet resmiýleri ýurt raýatlarynyň bagtyar durmuşda ýaşaýanyny gaýtarýar. Ýöne synçylary görä adamlaryň pulny atlaşdyrmakda ýüzbeýiz bolýan kynçylyklary resmi mediýanyň bagtyarlyk wagtyna kölewe salýar.